Dünýäniň 20 döwletinden okuwçylaryň 103-si Russiýa Federasiýasynyň Xanty-Mansiysk şäherine geçirilen Halkara Almy Fizika Olimpiadasyna gatnaşdy. Bu olimpiadada Türkmenistanyň okuwçylaryň 4-si ýurdumyza wekilçilik etdi. Mektep okuwçylarymyz üstünlikli çykyş edip, Aşgabat şäherindäki ýürütüleşdirilen umumy bilim berýän mekdep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Jumadurdy Nuriýew hemde Aşgabat şäheriniň dil dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütüleşdirilen 97-nji orta mekdebiniň 11-nji sınıf okuwçysy Mekangelli Jan Muradow brünç medallara, Aşgabat şäherindäki ýürütüleşdirilen umumy bilim berýän mekdep internatynyň 11-nji sınıf okuwçysy Aýnawat Weljanowa höwetlendiriji bayraga münasip bolmagy başardylar. Fizika dersi boýunça ýokary netijeleri görkezden bu topor 2024-nji ýylyň iýul aýynyň 3-nji 10 günlerinde Eýran Islam Respublikasynyň Isfahan şäherine geçiriljek 54-nji Halkara Fizika Olimpiadasynda ýokary derejede çykyş etmek üçin Moskwanyň Fizika Tehnika institutyna taýýarlyk okuwlaryny geçdiler. Mektep okuwçylarynyň bu awraýla halkara bäsleşiginde baýrakly ornlara münasip bolmaklary, hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň ýaş nesil baradaky ýygy aladalarynyň hemme taraplaryň bilimli, intellektual we ruhy taýdan ösen watansöýji ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek meselelerine berýän hemişelik ünsüniň pekim paýhas ummany matum ulup pragy ýylyna gazananan nowa taky netijelerdir.